Ýeňiş bayramy adamzadyň parahatçylyk, dostluk ýaly häsiýetlerini has aýdyn ýüze çykarýar. Biziň watanymyz Türkmenistan, dost doganlygyň watanydyr. Bu ýerde ýaşaýan dürli halklaryň wekilleri ýeňiş gününiň şanyny geçirilýän çäreleri bilelikde gatnaşýarlar. Türkmenler aýratyn hem Rus halky bilen dostlugyny aýratyn goňýar. Bu dostlugy mysal edip biziň maşgalamyzy görkezmek bolar. Meniň atam Bayram Muradow, türkmen. Enem Anastasiýa Trofimovna bolsa, Rus zenany. Olar beýik watançylyk urşunyň meýdanlaryny tanyşypdyrlar. Diýmek men iki halkyň, türkmen halkynyň hem Rus halkynyň ogly. Beýik watançylyk urşunda dürli halklaryň wekilleri bilen bilelikde türkmen halky hem gatnaşdy. Öz watanyny hemme zatdan ýokary tutmak. Onuň üçin janyny aýamazlyk, edermenlik türkmen halkynyň milli häsiýetidir. Uşa gatnaşan müňlerçe Türkmenistanly gerçegiň arasynda meniň atamyň hem enemiň bolanlygyny men goňýan. Şol urşdan gaýdyp gelmedikleriň sany 740 000 adamdan geçipdir. Şolaryň her biriniň häzire çendli ýatlanylyp durulmagy, hiç kim ýatdan çykarlan ok, hiç zat unutulan ok diýen sözleriň türkmenler üçin mukaddesligini aňlatýar. Tyrla galan mehriban enelerimiz, doganlarymız ýeňişiň gazanylmagyny oda goşdular. Bütün halk bir adam ýaly bolup, hemme zat watan üçin, hemme zat ýeňiş üçin diýen şygaryň astynda zähmet çekdiler. Üstünden wagt geçip, döwür aýlansa-da gahryman ata-babalarymyz frontda, enelerimiziň, doganlarymyzyň tyle görkeden gahrymançylyklary hiç wagt ýatdan çykmaz. Sizin hemmäňizi 1941-nji we 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunda gazanylan ýeňiş güni bayramy bilen tüýüs ýürekden gutlaýan. Asuda asmanymyzy parahatçylyk kepterleriniň asuda uçup ýörmegini, enelerimiziň gözüne diňinbegenç hem buýsanç göz ýaşlarynyň bolmagyny, dürli millettiň adamlarynyň dost bolmaklaryny arzu etýärin.